Salowmaleýkim. Waleýkim geleý meň ýanyma gelseneý sen bara. Gowmy agam ýagşymy? Haý iş ýakmaz ýerler-ow sen ýaly-alaý. Men makam dagy şu işsiz gezip ýörsüň welin janym ýanýar-da köşek. Gerekmi pul? Pul gowrup iýip bolýar düşündiňmi? Näme gerek jigim? Häzir Pablo Eskobara çaý gaýnatdyryp, kofe edip hyzmatyňda goýup bolýandyr düşündiňmi? Bilýän, bilýän. Iş gerek, başga zat gerek. Iş gerek diýip. Näme iş oňarýaň-ow onnoň sen? Aý bir kafejik bolsa-da bir iş magazin ýa şeýle magazin bolsa-da bir iş bolsa bolýar. Bir ýöne garawul bolsam hem bolýar. Bir zat aýdaýyn sen men saňa diňle. Iliň edýän işini etmegin düşündiňmi? Kimde pul ýoga şol garypdyr. Kimde pul bara şol baýdyr. Şu nakyly bellegin düşündiňmi? Dogry aýdýaň dogry aýdýaň agamjan. Şu bir näme iş bolsa etjek. Lal bol. Eşek diýse. Indi şu görýän moýkaňy görýäňmi? Türkmenistanda ýok düşündiňmi? Men-ä göremok. Men gurnap berýän şular ýaly zat düşündiňmi? Gowy zat ekeni. Ýöret sen. Hiç hili işgär gerek däl. Knopkajygy basýaň, maşynyň bärden goýberdiň, aňyrsyndan arassa bolup çykýar, düşündiňmi? Ýuwýar, şampunlaýar, guradýar, hemme zat edip berýär, düşündiňmi? Ana, al nesip etsin, ýörediber. Ýok, işgär gerek-ä, özüm basyp aýyrýan knopkany. Başga-da oglanlar sorasa ondan mende bardyr bir on sany agdara tapyp bolýar, düşündiňmi? Ýagdaý bolmasa kredide-de beribilýär. Neme agam şolary ondan gurnap berýäň dämi özüň? Gurnabam berýän, o kredide-de berýän. Äkeldim-dä bir on sanagyny, ýok zat edeýin diýende men diňe. Düşündim, Düşündiň dämi? Bollana. Sag bol, Taňry ýalkasyn agamjan. Ana, al ana, näçe diýseň, ulansan gowy zatlar. Sag bol, sag bol agam. Bir neme? Sowalga pulumam ýokdy welin agam. Indi-de bir zat berseň iş tap, ben misirgeýär, diläp ugraýar. Bara ýok bol.